İstanbul'da kaçak yağdaya düşen dokumenta atkaz bolan kaçak yaşayan ildeşlerimiz için bu video. Şu at bir iki sanı müşterimizi getirdik yaban şubeden. Son yaban şubenin içine aydıp berýärler. Advokat tutanlarını aytýarlar. Advokata diye işte birinci gezek tutanda bir yarım müň beripdirler. Ondan soň ikinci sapar yine tutupdurlar. Ay son garanti ýerine çykarýan diýip dawa açyldy diye yine de bolmady diýär karoçy. 2,5 ay ýatdy. 2,5 aýdan soň bize can etdi İstanbuldaky nomerimize. Indi aýtjak bolýanym özüňiz pikir edip görüň. Şu an yaban şube düşende näçe çykýar? Ve şu wagt gaçak ýagdaýda ýaşaýan, dogrymy? Näprimер, şo ýagdaýda näçe çykýar? Şonu primer analiz edip görmeli-de. Diyelim sen şu wagt 100 tutan ýagdaýynda 2,5 müň, 3 müň çykýar. Eger sen yabancı şubeden düşüp advokata töleýän, ondan soň indi käbir ýagdaýlarda конечно yaban şubenin başlygy gol çekilýär we size salýarlar. Yani goýberýärler. No käbir ýagdaýda bu bolmaýa, goýbermeýär, ýani ýatjan 3 ay, 4 ay we dwaynoy расход etýän. Bilişiňiz ýaly giriş çykyş işlerini Diňe Watan Global firmasy etýär. Ýyllardan bäri bizim TikTok'da, aslında Instagram'da paylaşan videolarımız, neticeli videolarımız vardır. Şo taýda yaban şubeden alıp uğradanlarımız var. Ondan soň İstanbul'da gaçak ýagdaýa düşen müşterilerimizin vizalaryny alıp uğradanlarımız var. Aslında viza almak haýsy kategoriýadaky ildeşlerimiz üçin kyn. Ç105 tahkik kodu, yani 5 yıl deport alan müşterilere kıyındır. Yani olorda da aldığımız vardır. Yani olorun hatta nomerlerini berip bilecek derecede yakında çıkan kişiler vardır. Yani kıskaç aydanımızda giriş çıkış boyunca diňe yüz tutup bilecek firmanız, yani Watan Global. Başka bir firma yok şu an. Hemmemizin bilişimiz ýaly. Ve şu an aprel, mart, her yıl mart, aprel, may, 6. aya çelli de 6. aya çelli viza altın sezon diýil ya. Yani berde şu Filipinlerde ingo viza çykýan wagtlarda şu wagtlar. Yani eğer kaçak ýagdaýdan kurtulmak isteseniz bize şu taýda nomer goýup geçer. Şu taýdan can etseniz öňüňizden çykyp almak, polno gidiş bilediňiz, iza dönüş bilediňiz geçerli. Polno plan edip size kömek edip bilýäs. Ýöne vizada garantiya beremiz. Özleri can eden wagtynızda da buna ihtiýaç zaten. Hiç kime. Çünkü bizim garantiya bermek ýaly bir prestijimiz yok. Biz aracı firma, size gerekli dokumentlary toplaýas, yani konsultasiya polno vizawy näme etmeli, haýsy ýere, haýsy ýurtdan başvurmaly, şu zatlarda profesional kömek edip bileriz. Şoň üçin giýjäk almaň we sroçno şu gaçak ýagdaýdan kurtulmak üçin bize aşakdaky nomerlerden can edin. Yine bir wajny bir zat aýdyp geçeýin. Filipinlerem inde Gruziýa ýaly bolandyr. Primoy özüňiz bilet alyp gelseňiz şu wagt iziňize gaýtarýarlar. Köp müşterilerde köplenç gelýärler, gelenden soň can etýärler. Bizi izimize gaýtaryp otur, deport edip deportasiýa edip Filipinler gelseniz iziňize gaýtarýandyr. Indi bunun üçinem ayrı dokument toplanılýar ve terminal saýlanýar. Şoňa göre de öňüňizden çykyp alýas. Şo ýagdaýda sizi içeri alynýar. Başka türlü, näprimер, diyelim sen gaçak kaldın ve özüň primoy çykyp Filipinlere gelsen, seni primoy iziňe gaýtarýarlar deportasiýa edip. Çünkü Gruziýa ýalyndy bärem. Onuň hem sebäbi köplenç bilişiňiz ýaly biziň ildeşlerimiz, köpüýimiz barýas we baran ýurdumyzda gaçak ýaşaýas we hiç bir adamyň dokumentam birine benzemeýär. Näprimер, bir doktora baran wagtynda hemmekime şo bir dermany ýazmaýarlar, dogrymy? Birine başka derman, birine başka bir derman. Çünkü hiçbirimiziň organizmimiz hiçbirimize benzemeýär.
dokumentam şonky ýaldyr. Naprimер, sen ýaşyň üýtgeçikdir, statusyň başga hildir, gelýän ýurdun başga hildir. Şoň üçinem hiç kimiň dokumenti hiç kime meňzemeýär.